Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Singapur Respublikasynyň prezidenti Hanım Halima Yacoba we Singapur Respublikasynyň premier ministri Lee Hsien Loon'u hemde yurdun ähli halkyna Singapur Respublikasynyň milli güni münasibetli tüs sürekden gutlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň iki tarapdan aragatnaşyklarynyň mundan beýlegem artdyrylmagyna uly gyzyklanma bildirýändigini we ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň ösdirilmegi üçin bilelikdäki taglary dowam etdirmäge taýýardygyny belläp, bu hyzmatdaşlygyň netijeli kämilleşdirilmeginiň halklarymyzyň awadançylygyna oňuň täsirini ýetirjekdigini berk ynam bildirdi. Hormat prezidentimiz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Hanım Halima Yacoba hemde premier ministri Lee Hsien Loon'u tüs sürekden berk jan saglyk we bagtyarlyk Singapur Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk ötüş hemde rowançlyk arzuw etdi. Arkadaşlar Serdarymyzyň başçylygyny Bedew wady bilen ul ötüşleri önemli gadam urýan garaşdy. Hemişelik bir tarap döwletimiz ykdysadytyň iň bir möhüm podoklarının biri bolan uly we aragatnaşyk ulgamyny dünýä nusgalyk ägirdili tassymlar üstünlükli amal aşyryp, netijeli halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak başarýar. Hormatly prezidentimiziň AK Party bilen halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň 8 awgustyny Balkan welaýatynyň şäherindäki Garabağ köl aýlygynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň gurulşygyna dawraly ýagdaýda badalygy berilmegem taryhy wakadyr. Şu şanly we taryhy waka münasibetli Balkan welaýat häkimligine hoşallyk maksady geçirildi. Balkan welaýat häkimliginiň Wenanlar guramasynyň welaýat bölüminiň ýaşlar guramasynyň Türkmen şäher geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen hoşallyk maksady Türkmeniň intiýada taryhyna zer harplar bilen ýazyljak taryhy waka başlandy. İl filaly ýanşularyň, mehrem ineleriň, idari kerhanlaryň ýolbaşlarynyň gurulşyk, awtolow toplumynyň işgärleriniň şeýle-de jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksatdy. Arkadaly Serdarymyzyň kabul eden karary esasyny Garabağ köl aýlygynyň üstünden geçýän umum uzunlygy 354 metr bolan täze köprüýiniň gurulşygyna badalygy berilmegi, Balkan welaýatynyň ýaşaýjylaryny zähmet üstünliklerini ruhlandyrdylyp, çykyşlarda aýratyn bellenli. Bugün dünýä döwletleri bilen ygtybarly ýoly goýulan köp ugurly netijeli we özara bekwitli ykdysady hyzmatdaşlyk arkadaly Serdarymyzyň paýhasly ýolbaşçylygyny merdany il ulusymyzyň gadymdan gelýän ýol ýölgeleriniň münasip dowamy tapýanygynyň buýsançly güwäsdir. Halkymyzyň asyrlaryň dowamyny goňşy we beýlik halklar bilen sowda ykdysady medeni gatnaşyklary ýygyderli alyp barandygyna taryhy gözli şaýatdyr. Edi diýarymyzyň taryhda öçmejek ýygylaryn beýik ýüpek ýolunyň ýürek hökmüne ikrar edilmegi bolsa, hut häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna gatnaşyklarynyň barha rowançlanmagyna täsirini ýetirýär. Türkmenistan awtomobil, polot, howa we deňiz ýollarynyň gurulşy hemde ýoly goýulşy wagtda bugün dünýä nusgalyk döwletdir. Kenaraka Türkmen şäherden başlap goňşy Gazagystanyň Ferkedeni çeli udap gidýän bu ýol diňe bir içerkidäli eýsem döwletlary uly gatnaşyklaryna da möhüm ähmiýeti eýdir. Ähli amatlyklar üçin edilip, il ýurt bekwitli, dünýä ähmiýetli, şeýle möhüm deskanyň gurulmagyna AK Party beren arkadaly Serdarymyzda tutuş halkyň sevgisi egsilmezdir. Şeýle alkyşly sözler dawarada çyksa edenleriň her biriniň dilleriniň finasyny gurly. Welaýatyň medeniýet we sunudy statlarynyň aty watanymyzy hormatly prezidentimiň alyp barýan insanperwer siýasatyny ähli ulgamlarda gazanýan deňtaý bolmadyk üstünliklerimizi, bagtyýar durmuşymyzy wasp edýän aýdym sallary hoşallyk maksadyna aýratyn joşgun paýlady. Ýokary ruh welentlik ýagdaýyny geçen hoşallyk maksadyna atnaşanlar arkadaly Serdarymyza berkçän saglyk, uzak ömür, aty watanymyzyň gülläp etmeginiň elit halkymyzyň hasam eşretli ýaşamagynyň hatyrysyny alyp barýan beýgi işlerini mundan beýlegem rowançlyk arzuw etdiler. Davranyň ahyryna hormatly prezidentimiz ýüzlenme kabul edildi. Ahyrman arkadamyzyň ötüşüň täze belentliklerine tarawatly kitabynyň türkmen, ingilis we rus tillerinde çap edilen 14-nji tomynyň tanışdyryş dawarlary ýokary işçilik ýagdaýyna dowam edýär. Şu münasibetli dawarly şäherler, maksatlar giňerimde bellenip geçilýär. Şeýle şäher Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyna da ýokary ruh belentlikde bellenip geçildi.
Gahrman arkadamyzyň dörejilik zekininden sızlap çykan ösüşüň täze belekliklerini tarabatly kitabynyň 14-nji tomynyň neşir edilmegi münasibetli geçirilen tanışdyrış dawarlaryna çykyş edenler hormatly arkadamyzyň jowhar paýhasyndan ýeti zekininden kemale gelen bu täze kitabyny eziz watanymyzyň içeri we daşar siýasatynyň ähli urlaryny şöhlendirýän 2020-nji ýyly edilen beýik işleň ýaýwanlandyrylan özgörtmeleň ýurdumyzda syýasy, ykdysady, alamy bilim, medeniýet urlaryny amala aşyrýan halkara ähmiýetli esasy wakalan giň işleýän beýan edilýändigini uly boýsunç bilen bellek geçdiler. Şeýle-de Gahrman arkadamyzyň ösüşüň täze belentliklerini tarabatly kitabynyň 14-nji tomynyň türkmen, rus, ingliz tillerine çap edilip, halk köpçüligine ýetirilmek bolsa ýaş nesilläň dil bilmek okyplarynyň kämilleşmegine öz täsirini ýetirýändigini, şeýle-de dünýä döwletleriniň halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin döwletimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän hemme taraplaýyn işler, döredilýän mümkinçilikler bilen ýakynyň tanyş bolmaklary üçin uly gollanma boljakdygyny uly boýsunç bilen bellediler. Ösüşüň täze belentliklerine tarabatly kitabyň täze jildini hormatly arkadamyzyň 2020-nji ýylaky maksatnamalaryň çykyşlaryny, sözlen sözlerini, alma makalalaryny, interwýularyny, gutlalaryny hemde ýüzlenmelerini özüne jemleýäp, ol ýurtymyzda amala aşyrylýan döwlet siýasatyny, milli ýörelgileri we halkara hyzmatdaşlyga aýdyň düşünmekde bahasy gymmatlykdyr. Davrada çykyp geplenler Gahrman arkadamyzyň paýhys eleginden sözülip elimize goşan bu kitabynyň mana mazmunyny öz çykyşlaryna beýan etdiler. Mehriban arkadamyz bu eserini betaraplyk parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hyzmatdaşlyk we ösüşi dawarlanyrýan taglymatymyzdyr diýip guwunç bilen bellek geçmegi, bizi eziz watan bilen hasym ysnaşdyrýar diýip çykyş edenler nykdylar. Peýham paýhasy hemde boýsunç uýgurlan bu sözler betaraplyk ýörelgilerinden ugralýan ýurdumyzyň halkara awraýynyň barha belende göterilýändiginden habar berýär. Tarih beýik şahsiýetleň bitiren şöhratly işleri bilen ýazylýar. Ýurdumdan garaşçylyk ýyllaryna taryhyna ser salamyzda Mehriban arkadamyzyň halkymyzyň, döwletimiziň behwidi, edil şonuň ýalam dünýä halklarynyň, döwletleriniň behwitleri üçin durmuşa geçirýän beýik işlerini umumadam täçemýetçilik tarapyndan gyzgyn gollugy eýe bolan döwletli başlangyçlaryna ýürekleme joşa gelýär diýip dawarda çykyş edenler öz boýsunçlaryny beýan etdiler. Dawara gatnaşanlar türkmen halkyna ajaýyp eserleri peşkeş berýän Gahrman arkadamyzyň galamynyň ýeti bolmagyny, eserleriniň höwrüniň köp bolmagyny arzuladylar. Ähli urlarda halkymyzda görüllü, nusgulyk mektebi bolan Gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan işleriniň diň üstünlikleri besenmegini tüýsürekden arzu etdiler. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda amala aşyrýan ykdysady özgörtmelerine laýyklykda Senagatyň beýlik ulgamlary bilen birlikde dokma podogyny täze belentliklere götürmek, milli ykdysadyýetimizi ösdürmek esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Ferdar şäherindäki Balkan dokma ýapyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bugun bu möhüm podogyň öňdewarjy kärhanlarynyň hataryny tanylýar. Döwrwap kärhananyň hünärmenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruhuny laýyk zähme çekýärler. Ýurdumyzyň ähli ýerine bolşýaly Balkan welaýatyna da hormatly prezidentimiň ýolaşylygyna milli ykdysadyýetimiziň dokma senagaty barha belent ötüşleri wetlenýär. Türkmenistanyň dokma senagaty ministrliginiň garamagyndaky Balkan welaýatynyň Ferdar şäherindäki Balkan okma ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti gysga wagtda öňdewarjy kärhanalaryň hataryna goşulmagy başardy. Jemi 20 000 ýene dördül meýdanyna ýerleşýän daşar döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň inkemil enzamlardyr tiltimatlary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan bu toplumda häzirki wagtda döwrap işler üstünlikle amala aşyrylýar. Daýhan adabyndan emele gelýän paýta süýme kärhananyň giň hem ýagty bölümlerine ýokary hil ülgülerine laýyk durly ölçeklerdäki ýüplüge gurilýar. Toplumdaky bölümlerde oturdulan kemil enzamlara ýüplük taýýarlamak üçin zerur bolan çygmal kuwatly howa sorjy ulgamlar arkaly berilýär. Ýörite enzamlar tiltimatlan kömek arkaly süýme kabul edip, ony hil boýunça toparlara bölýär we daraýjy enzama geçirýär. Muňa öde ilkinji nowatda süýmeň ýokary hili bolmagyny üpçün etýär. Toplumyň ikinji bölümine geçen taýýar ýüplük kompýuterlaryň kömegi bilen doly awtomatlaşdyrylan maşinlarda zerur hasaplanan ýogynlykdaky sapaklary ýurlýarlar. Önümçülüň häzirki zaman tehnologiýasy bu ýerde ýokary hili durly ölçeklerdäki sapaklary düňünde döndürmäge, ony durly görnüşli matalar taýýarlamakda giňden peýdalanmaga mümkinçilik berýär.
Halkın arkadagly zamanatı ýylny ýokary zähmet üstünliklerini betleýän kuwatly toplumda şu ýylyň geçen 7 aýynda 2340 tonna ýokary hili ýüplükler taýýarlanyp satyga ugrudyldy. Bu döwürde öndürilen ýüplükleriň pul hasabyna akmeşweri 47 milyon 792 000 manada barabar boldy. Ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeýli goşunt goşmak başarýan dokmaçylar şu günler hassa ruhletlik bilen zähmet çekýärler. Hormatly Prezidentimiň ýurdumyzyň dokma senat pudugyny önümçilik kuwatyny artdyrmak, dokma önümçiligini döwrüwaplaşdyrmak bardy diýen taýsy taýlarlar netijesinde öndürilýän dokma önümleriniň hil derejesi ýokarlanýar. Kämil tehnologiýaly enjamlarda taýýarlanýan dokma haritlaryna dünýä bazarlaryna ul islebildirliýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe öz öndürýän döwrüwap köýnekleri bilen adygan kärhanlaryň biri Mar şäherindäki Ýeňiş Tikin kärhanasy. Häzir günni kärhananyň işçileri mektep okuwçylar üçin döwrüwap köýnekleri we zähmet sapagyna ulanýan ýürüýti halatlar taýýarlamak işlerine aýratyn üns berýärler. Milli ykdysadyýetimiziň ösüşlerine münasip goşunt goşýan Mar şäherindäki Ýeňiş Tikin kärhanasy ýurdumyzda öňürjilikli işleýän kärhanlaryň hataryna tanalýar. Hormatly Prezidentimiň dokma senat pudugyny düýp götür özgertmek bardygyny goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýeri zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen oglanlary kiçi we uly ýaşly çaglary niýetlenen döwrüwap köýnekleri taýýarlap, ýokary hili önümleriň ilhalar, haritler bolmagy gadanýarlar. Şu günler kärhananyň tikinçilik bölümlerine uly we kiçi ýaşly mektep okuwçylarynyň zähmet dersine ulanýan ýürüýti haltalaryny we mektep okuwçylarynyň döwrüwap köýneklerini taýýarlamak işleri guramaçylykla alyp barylýar. Kärhanada elçeper gelin gyzlaryň uly topary zähmet çekip, usta tikinçileriň kunärli gollaryndan taýýarlanýan dürli ölçegde köýnekler we halatlar özüniň owudunlygy we göze gelebiligi bilen tapawutlanýar. Kärhanada ýylyň başyndan bäri häzir güneçelli 19 milyon 548 000 422 manatlyk ýokary hili haritlik önümleriniň öndürilmegi kärhananyň gadynyň uly üstünligidir. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur bolan dürli reňkdäki matalar ýurdumyzdaky ruhawa dokma toplumynyň getirilýär. Garşyk we araslyk bagdadan dokulan matalardan taýýarlanýan dürli ölçegdäki köýnekler özüniň hil derejesi babatda uly üstege bolýar. Tikinçiler halkymyzyň ösen isleglerini öwrenmek bilen her pasyň özüne mahsus bolan köýnekler taýýarlamaklygy da aýratyn üns berýärler. Kärhanada ullar we çağlar üçin taýýarlanýan köýnekler bilen birlikde ýürüýti buýrumlary laýyklykda harby gullukçylar üçin jalwarlar we köýnekler tikilýär. Täze okuw ýylynyň barha golaýlaýanyny nazara alyp, kärhananyň işçileri şu günler mektep okuwçylar üçin a köýneklerini okuwçy gyzlaryň zähmet sapagyna ulanýan halatlarynyň oglanlar üçin öňlükleriniň uly tapgyryny taýýarlaýarlar. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny öňürilip daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden kim bolmadyk owudun köýnekleri we beýlik haritler kärhananyň ýurdumyzyň dürli kunjuklarynä we Mar şäherindäki ýürüýti dukanlarynyň kemde mektep bazarlarynyň üstü bilen ýylaty ýetirilýär. Öňürjilikli işleýän kärhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazarlaryna ul islebildirliýär. Tikinçilik kärhananyň işçileri döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly ferdarymyza alkyş töllerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly Prezidentimiň taýsy saglat bilen milli ykdysadyýetimiň döwleti değişli däl pudugy bolan telekeçilik pudugy depkinli ötüşleri bolýar. Soňky ýyllarda telekeçileriň tagalasy bilen öňürilýän dünýä bazarlaryna bätişigi okyply, ýokary hili önümleriň görnüşleri we muklar artýar. Şeýlede telekeçiler ýurdumyzyň ilatyny günnelik sarp edilýän adyk önümler bilen ýygyderli üpçün etmekde de ýokary işçilik görkezýärler. Bu il ýurt bäkbetli işdi, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawyna ýerleşýän. Owodun ülke hojalyk jemgyýetiniň agdyr we zähmetser işgärleriniň hem münasip paýy bar. Türkmenistanyň Tenegaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Nur Harit Nişany owodun ülke hojalyk jemgyýetine öňürilýän adyk önümleri özleriniň ýokary hili hem tagamyllygy bilen köp sany alyjylaryň arasynda uly meşgullyga eýe bolýar. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanada ýa-da ila tarapyndan köp isleg bildirilýän adyk önümleriniň durly görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Ýa-da bu kärhanada ilatyň köp sarp edýän günnelik önümler öňürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bäşi has takygy, taýýarlaýjy, garyjy, bişiriji, gapyjy hemde harit nişanyny ýelmeji bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolandyrylýar. Bu ýerde öňürilýän önümler 400, 500 hemde 900 gramlyk önümleriň ady ýazylan owadan gaplary gaplanýar.
Kärhanada öňürilýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Kärhanada önüm öňürmek üçin çiğ mal kökbünne ýurdumyň ekin meýdanlaryna ösdirilip yetişdirilýän gök bakça önümleri peýdalanylýar. Häzirki wagtda işgärleriň 80-niň gowranyň dehmeşekýän ýeri bolan bu kärhanada işler iki çalşykda anyp barlýar. Bu ýerde işgärleriň ruhy bilen hemde netijeli dehme çekmekler üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyň ähli vilayetleriniň şonuň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamagy ýürütülýän awto uluglaryň bir näçesi bar. Onda öňürilen önümler şol awto uluglar arkaly dukanlara bökdönşi getirilýär. Telekeçiler partiýanyň Ahal vilayet komitetiniň hünärmenleri hem bu kärhanada ýygy-ýygydan bolup, kärhananyň agdy bir işgärleri bilen wagyn etigat işlerini geçirip özleriniň maslahatlaryny berip durýarlar. Geljekde kärhanada konserwirlenen önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagy gözüňe tutulýar. Kärhananyň agdy bir işgärleri telekeçilik podugyny ösdürmek barada edýän taýsy tagallalar üçin hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezidentimizin owa gyjylyk ulgamyny ýygydyr ösdürmek, owa adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmak barada edýän taýsy taglary ýurdumyzyň zekmesir bawy deýhanlaryny gün saýyn täze dekmet üstünlüklerini alkynarýar. Gallaçy bawy deýhanlarymyzyň ýylyň-ýylyna gadanýan üstünlükleri gallanyň bol hasylynyň alynmagyna, şunuň bilen birlikde raýatlarynyň çörek önümlerine bolan ýokary islegini dogry kanagatlandyrmaga mümkinçilik berýär. Bunu bolsa Liverpool aýtyna döwrüp enjamlar bilen enjamlaşdyrylan çörek önümleriniň durly görnüşlerini öndürýän çörek kärhanlaryna alınıp barlayan işler şeýlede dukanlarda bu önümleriň bolşulygy bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Ýurdumyň şahar günjünde bolşýaly Liverpool aýtyna da raýatlarymyzy ýokary hili adyg önümler şol sany çörek önümleri bilen üçin etmekde ýygyderli tutumly işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda vilayetde hereket edýän döwlet eýetçiligine kärhanalar bilen birlikde hususy eýetçilikde kärhanalarda da öňjeli işler alınıp barlýar. Çörek önümlerini öndürýän şeýle kärhanalaryň birem Türkmenawa şäherine ýerleşýän, özüniň ýokary hili çörek önümleri bilen giňden tanalýan müňdäne hususy kärhanatlar. Döwrüp enjamlar bilen enjamlaşdyrylan bu kärhananyň agdy bir işgärler tarapyndan saglyk nyşany bilen öndürilýän önümler ýurdumyzyň ähli günjeginde ulutlegden peýdalanýar. Kärhananyň dünýäniň iňkämi tehnologiýalary bilen üçin edilmegi we işlen guramaçylykly ýola goýulmagy bu hususy önümçilikde ýokary hili önümleri öndürmeklige mümkinçilik berýär. Önümçilikde ornaşdyrylan bu döwrüp enjamlara usatlyk bilen erkedýän ýaşlaň uly toparynyň zähmet çekýänligini bellemek bolsa ören ýakymladyr. Kärhanada öndürilýän çörek önümleriniň hil derejesine aýratyn ünsürilmek netijesinde önümler diňe bir Liverpool aýtyna däl, eýsem ýurdumyň beýleki welaýetlerine da we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň dukanlaryna da geçkinde harytlaryň biri bolup durýar. Kärhanada çörek önümleriniň durly görnüşleri şol sany buğday unundan taýarlanýan milli çörekleriň durly görnüşleri süýtli we guradylan çörekler ýörüti galyplarda ýokary hilli paýtagyt buğday çöregi öndürilip aljylary hödürlenýär. Önümçilikde önümliň täze ilhalar görnüşleriniň üstünde de ýygyderli işler alınıp barlýar. Çeken zähmetleriniň halkymyzyň detderhanlaryny, toý saçaklaryny bezeýänliklerini buýsanýan kärhananyň agdy bir işgärleri adyk bolşulygyny üpçün etmekli üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu ýerde öndürilýän önümler kärhananyň müňdäne hususy dukanyna şeýle hem vilayetde hereket edýän sowda nokatlaryna we dukanlarda aljylary ýetirilýär. Umuman vilayetde çörek önümlerini öndürýän döwlet we hususy eýetçilikdäki kärhanalaryň alyp barýan tutan ýerli işleri vilayetyň bagtyar raýatlarynyň detderhanlaryny we toý saçaklaryny bezeýär. Arkadagyly serdarymyzyň döredip beren şertlerinden giňden peýdalanyp, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir günne ajaýyp zähmet üstünliklerini wetleýän, halkymyzy çörek önümleri bilen üçin etmekde tutan ýerli zähmet çekýän Türkmenawa şäherindäki müňdäne hususy kärhanatnyň agdy bir işgärleri hususiýetçiligi ýakyndan gollaýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda amala aşyrylýan işleriň, durmuşa geçirilýän tasdymlaryň her biri ýurt ösüşlerini görükdirýär. Dünya ölçülerine laýyk gelýän döwrüp önümleri bilen tapawutlanýan senat kärhanlaryň sanyny barhartýar. Şeýle kärhanlaryň birem Türkmenistanyň Senagat we Guruluş Önümçiligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasy.
Olar halkyň arkadaly zamanasy ýylynda öňde goýulan wezipeler üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli şäherler görýärler. Bu bolsa her bir günüň üstünlükleri beslenmegini üpşine diýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda amala asyrlayan işleň durmuşa geçirilýän tatlamalaryň her biri ýurt ötüşlerini gönükdirýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň sebitlerine de ýeri guruluşy tatlamalaryň en şemeti durmuşa geçirilýär. Şäherler bilen bätleşýän döwrüp owulyň guruluşlary alınıp barylýar. Aýratyna soňky ýyllarda ýurdumyzda yerli guruluş terişdelerini öňürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda öňürilýän guruluş terişdeleriniň aglaby bölegi senat kärhanalaryň paýyna düşýär. Dünýä ölçeglerine laýyk gelýän Ýewropa önümleri bilen tapawutlanýan senat kärhanalaryň bolsa sany barkartýar. Şeýle kärhanalaryň birem Türkmenistanyň senat we guruluş önümçiligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasy. Bu ýer kärhanada binanyň daşky we içki diwarlary üçin ýetlenen beton önümler, basyrmalar, aýnadyr gapylar üçin ýetlenen beton birikdirjiler, ekolog taýdan arasy howpsuz demir beton önümleri, zaýlyň üstüne basyrmakda ulanýan plitalar we beýleki önümler ýygydarly öndürilýär hemde guruluş işlerine giňden ulanýar. Bu ýerde döwrap ýük göterjiler kesmek, egmek, süýnürmek we nokotlaýyn kewşirlemek şeýlegen beýleki işler üçin enzamlar oturdular. İşin ökde tejribeli hünärmenler bolsa bölümlerde oturdulan kuwatly enzamlaryň ygtybarly ulanmagyny üpsin etýärler. Kärhana diňe bir jaý guruluşy üçin zerur bolan önümleri öndürmän eýtem guruluş işlerini de amala asyrýar. Oň hünärmenleri iri panelli köpöýli ýaşaýyş aýlaryny gurmakda tutan ýerlik görkezýärler. Vilayet merkezinde gurulan beýleki binalar bilen öz bolşly sağlaşygy emele getirýän köpöýli jaýlarda ýaşaýjylar üçin ähli amatlyklar gözegne tutulan. Vilayetin etraplarynyň çäginde kärhananyň işi gullukçylarynyň tagalasy bilen döwrap tatlamalar boýunça kotej jaýlarynyň guruluşy gam ýokary depkinne alınıp barylýar. Bolsa arkadagly serdarymyzyň ýolaşçylygyna amala asyrylýan uly ötüşlere münasip goşantdyr. Kärhananyň hünärmenleri döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Tomut bassynyň dowam edýän günlerini Hazaryň kenaryna diýinjalýanlaryň we saglygyny berkidýänleriň sany hasam artdy. Bu ýerde döredilen diýinjaş tüzümlerini we şpahanlarda ýokary halkara ölümlerine we häzirki zaman talaplaryna dol laýyk gelýän hyzmatlar ýoly goýuldy. Sağlyk goraýşyň ýokary derejeli amatlyklaryny we hyzmatlaryny özüne jemleýän Abada şpahanasy munyň aýdyň suwutnamasy. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda hormatly prezidentimiziň ihlasy we öndürjülükli zähmeti netijesinde watanymyz beýik sepkitleri eledi we dünýäň ösen ýurtlarynyň hataryny öz ornuny berkitmegini şertlendiren uly üstünlükler gazandy. Halkymyz soňky ýyllarda zähmet ýeňişleri bilen döwletimiziň täze taryhy eýamynyň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasety netijesinde belent derejä eýe bolup, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň belent maksatlaryna tarap ynamly gadam urýar. Biziň ýurdumyzda adamlaryň jan saglygyny gorap saklamak gönnen hormatly prezidentimiziň başda durmagyny döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň biri bolmagyna galýar. Saglyk goraş ulgamnaky ösüşleriň täze belentlikleri hormatly prezidentimiziň öňden görjüligi we taýsy tagalasy bilen watanymyzy oňyn özgörüşlikleri atarıp dünýäň ösen döwletleriniň hataryna çykarýar. Insan saglygyny hemme zatdan ileri tutýan ýurdumyzda saglyk goraş ulgamy halkara derejesinde ikrar edildi. Lukman arkadağımızın başlangıcı ve tagalasy bilen işlem taýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň çägine şpahana ulgamyny ösürmek, halkymyzyň saglygyny dikeltmek esasy urlaryň biri bolup durýar. Täsin tebigatly kunjaklerde melhem suwly çeşmeleriň başynda ajaýyp binagarlyk kesminde ew bolan iň kämil lukmançylyk enzamlary bilen doly üpçün edilen şpahanalary gurmak, ozal bar bolanyň durkuny düýpli döwraplaşdyrmak işleri toplumlaryň durmuşa geçirilýär. Saglyk goraş ulgamynyň ähli urlary bilen birlikde şpahana ulgamyna da beýik özgörtmeler amala asyryldy. Şpahanalaryň durky täzeleni we olarda täze binalar gurulyp dünýä ülümlerine laýyk gelýän ýokary helli lukmançylyk enzamlary ornaşdyryldy. Şpahanalar özleriniň tebii aýratynlyklary bilen dürli dertlere melhem bolup, diňe bir öz ýurdumyzyň çägine däleýsem bütün dünýä meşgurdur. Gahrman arkadağımızın tagalasy bilen gysga wagtyň içinde gojaman Hazaryň ekologik taýdan arasda Türkmen kenarına sebitde deňi taý bolmadyk diýinjalys tagaldyş merkezleri Abada milli siýasatçylyk zowlagy döredildi. Hazaryň kenarına gurulan Abada şpahanasy milletiň saglygyny berkitmek, berk bedenli, sagdyn ruhly ýaş nesilleri terbiýelep ýetişdirmek babatdaky aladan döwlet ähmiýetli iş hökmünde eglan edilendigini aňladýar. Abadan suwam, howasam, palçygam dermanlar.
Şeýlelikde awada şifahanasyna diýarymyzyň baý tebigy melhem bejer ferişdelerini ulanmaklyk bilen dürli keselleri bejermekden soňky dikeljiş çärelerini amala aşyrmakda. Ýagny adamlaryň bedenini berkitmäge, saglygyny dikeltmäge we olarda keselleriň öňüni almagy hemde ömür dowamlylygynyň artmagyna özüniň oňy täsirini ýetirýär. Bu ýerde dinzalyanlar we saglyklaryny berkitýänler şifahanada ýokary derejeli amatlyklyň döredilenligi we oňoýly hyzmatlaryň ýola goýulanlygy üçin arkadagy serdarymyza tüýsürekden çykýan sözlerini beýan edýärler. Awada şifahanasy halkara ölçeglerine laýyk gelýän toplum bolup, bir wada 200 adam kabul etmäge niýetlenendir. Şifahanaň ýürütüleşdirilen bölümleri dünýäň öňdebarjy kompaniýalarynyň iň täze saglygy bejerişli dikeljiş hyzmatlarynyň giň görnüşini hödürlemek üçin niýetlenen lukmançylyk enzamlary bilen enzamlaşdyrylandyr. Şifahana Hazar deňizinden ýürütü suw geçirjiler arkaly deňiz suwy çekildi. Şeýlede şifahanaň çäginde çoňlugy 600 metr bolan dik guýy, ýagny ýod bromly bejeriş mineral suw çeşmesi burawlandy. Şifahanaň mineral bejeriş suwy ýod bromly suwlar toparyny degişlidir. Umuman bu ýerde jemgyýetimiziň iň gymmatly baýlygy hasaplanýan adamlaryň saglygy baradaky alada esasy ornuny durýar. Şifahanaň bölümleriniň işgärleriniň taýlanmagy netijesinde hyzmatlaryň häzirki zaman oglary hödürlenýär. Şifahanada saglyklaryny berkidýän ýylleşlerimiz özleri barada edýän aladalar üçin arkadaly serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Aşgabat şäher häkimligi we UNESCO-nyň işleri bardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariýaty tarapyndan hemde bilim ministrliginiň işçiň gatnaşmagyna gökdere jülgüsünde biz Ak şäheriň Bagtyar çağlar adly dörejülük festiwali geçirildi. Biz Ak şäheriň Bagtyar çağlar adly dörejülük festivali garaşdy. Hemiçelik bitarap döwletimizde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherini UNESCO-nyň dörejülük şäherleriniň toruna dizayn ulgamy bilen giýermek babatyna alınıp barylýan köp ogurly çäreleň şäherlerini Aşgabat dizayn şäherim şygarasynda geçirilip, çağlyň dörejülük ukyplaryny açyk görkezýän aýdym aýtmak, tant etmek, futbol oynamak, suwa ökmek we ýüzmek, kuşt oynamak, surat çekmek ýaly gydykly we höwetlendiriji oýunlaryň esatyna merjen paýtagtymyzyň taryhyny ýetirdiler. Festiwaliň esasy maksady çağalary öz ýaşaýan, öňüp ötýän Ak mermer şäheriniň taryhy, medeniýeti bilen has içgin tanıştyrmak, olarda mermer şäheriň gözelligine bolan buýsonjy artdyrmak, ony hasam gözelleşdirmäge bolan itlegilerini döretmekden ibaratdyr. Şo wagtda bu festiwal çağalarda enatalaryny, mollumlaryny bolan söýgüsini, hormatyny hasam berkitmäge gönükdirilendir. Şeýle ajaýyp şowkunly festiwal oňa gatnaşýan çağalarda dostogunlyk, agdybirlik ýaly mukaddes duýgular terbiýelýär. Olaň zähmetseýär, ilhalar, watany wepaly adamlar bolup ýetişmeklerine badalga bolup hyzmat eder. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 9 awgust saat 20-den 10 awgust saat 20-nji bolajak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, günüň birinji ýarymynda ýagyş ýagar, ýyllaryp çakma mümkin. Demirallyk kunmatardan 9-14 metre ýetýän şimal uçar. Hawa gijesine 22-27 gradus, gündüzüne 31-36 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demirallyk kunmatardan 8-13 metre ýetýän şimal uçar. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzüne bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny az kem bulut hawa bolup, Demirallyk kunmatardan 8-13 metre ýetýän şimal uçar. Hawa gijesine 20-26 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny az kem bulut hawa bolup, Demirallyk kunmatardan 9-14 metre ýetýän şimal uçar. Hawa gijesine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Daşowut welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demirallyk kunmatardan 9-14 metre ýetýän şimal uçar. Hawa gijesine 20-25 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan tiýle sekundda 8-11 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 23-25 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 10-ny magnet hadisatynyň gowşok täsirde saklanmagyna araşdyrýar. Edit vatandaşlar, Tomut passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, passynyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, günüň geçişoklysynyň goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegine maslahat berýär. Mehriban ýylaşar. Bular berja etseňiz, ýylyň istenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretdiňi. Ýakly düşürüň öňünde bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň adamlar.